Aşgabatda protokol köçelerinin gabadyna goýulan ulaglar boýunça gödegçilik güýçlenýär. Aşgabat şäherine protokol köçeleriň ýa-da bu köçeleri ýanaşyk ýollaryň ugruna awtologlar goýmak boýunça häkimiýetleriň giriden gadagançylygy öz güýjüni dowam edýär. We soňky döwürde ýol gödegçilik gullugynyň işgärleriniň bu düzgün boýunça gödegçiligi güýçlendirendigini Azatlyk radiosynyň paýtagtdaky habarçysy 29 martda yerli ýaşaýjylara salgylanyp habar berdi. Gurrun edilýän mesele boýunça Azatlyk Aşgabatda ýaşaýan Tinçi Amamurat Bugaýew bilen gurrundaş bolany ol bu ýagdaýlary tasdiklap gadagançylygyň dowam edýändigini gurrun berdi. Aşgabat şäherine protokol köçeleriniň uğruna hem-de protokol köçelerini ýanaşyk ýa-ni birikýän köçeleriň uğruna awtologlar goýmaklyga gadaganlygyň girildenine inni ençeme ýyl boldy. Adamlar dogrusy biçare bilen öwrenşi berdiler. Diýip Bugaýew aýtdy. Paýtagtly Tinçi yerli ýaşaýjylara salgylanyp beren gurrungyny agdalýan köçeleriň ugruna goňuşçulukda ýaşaýan adamlaryň birek-birekden ulaglaryny köçeleriň ugruna goýmazlygy haýyş edip başlandygyny, sebäbi şeýle ýagdaýda ýol gödegçilik gullugynyň işgärleriniň giýje günlük ses gatyldyjy enjam bilen gowy galmagal edip park edilen ulaglar aýyrdyýanlygyny, bu ýagdaýyň yerli ýylaty bir rahat edýändigini aýtdy. Awtology kimdir birini getirip göreni gördü. O ýerde beýleki ýaşaýjy çykyp haýyş edýär. Ýogum bolmasa şu köçelerde elbetde protokol köçelerine bar ýöne beýlek köçelerde awtology goýmagyň gadaganlygyny görkezýän köçe ýol hereketiniň döwlet tarapyndan ikrar edilen delili ýok diýip Bugaýew bellidi. Soňky döwürde bu gödegçiligiň hasda güýçlenendigini sözüniň üstüne goşan Tinçi, protokol köçelerinden hatda ençeme 100 metr daşlykdaky köçeleriň ugruna goýulan ulaglaryň mejbur aýyrdylýanlygyny aýtdy. Awtologlar goýulan bolsa, giýjäniň bir wagtyny bolsa, bir gelýärler bir maşin üçin 2-3 maşin birden kägen köçeden awtology aýyrdy. Uly ses gatyldyjy bilen uly gopun etmekleri has görülýär diýip Bugaýew habar berdi. Geçirilýän gadagançylyk çäreleriniň güýçlendirilmeginiň sebäpleri barada sorulanyny yerli Tinçi efirde adynyň tutulmazlygyny soran polisiýanyň ýol gödegçilik gullugynyň 2 ofitseriniň sözlerine salgylanyp, parahat etrapçylaryna gurulan awtodrolgalaryň işgärleriniň giýje sagat 11 töwereklerinden soňra etrap häkimliklerine ýa-da gönüden polisiýanyň ýol gödegçilik gullugyny jaň edip, yerli ýaşaýjylaryň agdalýan köçeleriň ugruna bu ýerlerde ulaglaryny goýýanlygyny, awtodrolgalarda bolsa ýerleriň boş galýanlygyny habar berýändigini, olaryň döwlet başçylygynyň ulaglaryň awtodrolgalarda goýulmalydygyny talap edýändigini ýatladýanlygyny, şeýlelikde polisiýanyň işgärleriniň ulaglary aýyrtmaga mejbur bolýanlygyny aýdanlyklaryny habar berdi. Gurrundaşlygyň dowamyny agdalýan awtodrolgalaryň töleglerine de diýip geçen paýtagtly Tinçi her ulag üçin günne 2 manat tölegiň talap edilýändigini aýtdy. Kellesi geňärlizim bolsa, ol awtolog etlerine şopurun anlalygy hakynda kwitansiýa berilmeýär. Näme kwitansiýa beren okdyýan goýma biz öz depterimize belli etdik. Arkaýyn molly jogap berýärler. Diýip paýtagtly Tinçi sözüniň üstüne ýetirdi. Giýjäniň bir wagty ýürüýse jaň edilip getirilýän awtologlardan şol alınmaly 2 manda alýarlar. Olar ýöne awtologlaryň duran awtologlaryň sanyny giýmeýärligi üçin olaryň töleginden bir köpüden döwlet gazmasyna geçirilen diýip söhbetdeşimiz gurrun berdi. Şeýlede agdalýan tölegiň döwletiň gaznasyna geçirilmän awtodrolganyň işgärleriniň aýlygyna galyp gazanç hökmüne goşulýanlygyny yerli Tinçi gurrun berdi. Ýagdaýyň anygyna ýetmek üçin meseleniň ýygyny çalanlygyny aýdan Bugaýew parahat etrapçysynda ýerleşýän 2 awtodrolganyň işgärleri bilen hem gurrundaş bolanlygyny, ýöne olaryň bolýan wakalary tersinden düşündirýändigini aýtdy. Yok tersine giýje saat 11-12'den soňra awtoinspeksiýanyň işgärleriniň özleri gelip senin yerlerini doğrularken häzir jaýlaryň arka tarapynda bu ýerde goýulan maşinleri şu ýerden aýrýar edip häzir kopun turlar, soňdan aýlanar sikilýärler diýýärler. Diýip Bugaýew aýtdy. Aradan 40-50 minut geçen soň awtodrolga mejburi getirilen 60 goloy maşynyň eýelerinden alynan tölegleri ýol gödegçilik gullugynyň işgärleriniň awtodrolganyň işgärleri bilen bölüşmegi talap edýändigini yerli Tinçi drolgalaryň işgärlerine salgylanyp gurrun berdi.
Gytgaça jemläp aýdynymyzda paýtagty Finç Amamurat Bugaýewiň sözlerine görä, parahat etrapçytynyň töwereklerindäki ýaşaýyş jaýlarynyň ýanyna goýulan ulaglary ýol gödäwçilik gullugy giýişden soň awtodrolga geçirmegi talap edýär. Olar goh galmagal turýar, ýylat bir rahat bolýar. Polisiýanyň işgärleri bu mesele boýunça awtodrolganyň işgärlerini aýyplaýar. Awtodrolganyň işgärleri bolsa öz gedegini polisiýany aýyplaýar. Iki arada halk injiliksiz bolýar. Üstesine ulag ýyler ýok ýerden çykdy jedýär. Galybersede döwletiň gazynasyna girmeli tölek ýa awtoinspeksiýanyň işgärleriniň jüýsüne ýa-da awtodrolgalaryň işgärleriniň jüýsüne girýär.